Türkmenistan Birleşen Ştatlardan Awganistanyň Taliban dolanlyrjylaryna garşy girilen sanksiýalary gowşatmagyny haýyş edýär. Bu haýyş Aşgabatyň topuk geçirjisini gurmagynyň öňünde duran dürli kynçylyklar, şol sanyny maliýe kynçylygy bilen bagly. Topuk turba geçirjisi kompaniýasy LTD konsorsiumynyň baş müdiri Muhammed Murat Amanowyň Aşgabatda saparda bolan Pakistan wekillerine aýtmagyna görä, Awganistana garşy girilen sanksiýalar gowşatylsa, bu kabulyň topuk gaz geçirjisi taslamasyny maliýeleşdirmegine kömek eder. Şu aralykda Eurasianet neşriniň ýazmagyna görä, topuk taslamasy Washington we Gunwatar üçin bir topar kynçylyk döredýär we Amerikan resmiýetleri inni ol barada kän gurrun etmeýärler. Merkezi ýurtlar boýunça tanymal bilermen Bruce Panner'in pikirine görä, Aşgabat bu taslama barada gurruny diňe özüniň gaz reklamasy üçin ulanýany çalym edýär. Şol wagtda analitikň pikirçe ýurdun agyr adam hukuklary ýagdaýyndan başga Awganistanyň içindäki howpsuzlyk ýagdaýy bilen bilelikde topuk taslamasynyň amala aşyrylmagyna böwet bolýan örenken kynçylyk bar. So there's a lot of difficulties, even if the Turkmen government was able to convince the US to ease the sanctions. Bu ýerde gatken kynçylyk bar. Hatda Türkmen hökümeti ABC hökümetini sanksiýalary gowşatmagy ören ýagdaýyny hem ol ýerde şinnem logistika hem howpsuzlyk meselesi saklanyp galýar. Sebäbi Taliban şinnem Awganistanyň kanuny hökümeti diýilip ikrar edilmeýär. Şeride Awganistanyň bu taslamanyň ýurt içine gurulşygyny maliýeleşdirmek üçin terişde tapmagy ören uly problemi bolup durýar. Of Afghanistan, there would be huge problems trying to get financing for this project inside Afghanistan. Ikinci tarapdan topuk taslamasynyň durmuşa geçirilmeginiň öňünde duran beýleki bir topar kynçylyk hakanyny açyk gurrun etmän Aşgabatyň birden Awganistanyň garşysyna girilen sanksiýalary dile getirmek hem soraw döredýär. Türkmen resmiýetleriniň bu temany mümkin bolan gaz eksport üçin Amerikan resmiýetleriniň sanksiýalary gowşatmagy baradaky meseleni gozgamagy reklama bolup görünýär diýip Panner pikir edýär. It's an advertisement, a reklama. It's an advertisement that to remind people that Turkmenistan does have gas. Bu bir wagt reklama. Adamlara Türkmenistana gazyň bardygyny ýatlatmak üçin edilýän reklama. Eger bu ýerde geçirji bolsa, belki-de hökman top hem däl, egerde geçirji bolsa Türkmenistan gaz öpçünçisi bolup biljek. So it could be a bargaining chip. Diýip bilermen munyň söwdalaşmak üçin edilýän gurrun bolmagynyň ähtimallygyny hem öňe sürdi. Türkmenistan azyk howpsuzlygynyň ýagdaýy bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasyna Aşgabatyň käbir döwlet dukanlary ýylatyň un paýlarynyň üstünden kemeldip berýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 15-nji noýabrda maglumat berdi. Ýa-ni ýakyna döwlet dukanlarynyň ýeňirlikli un paýlaryny alan bir näçe ýaşaýjy dukanlarda 3-4 kilogram hökmüne ölçülip berilen unlarynyň öý terezelerini ölçüleni aýdylanan az görkedenligini aýdýarlar. Un paýlarynyň agyrymy öý terezelerinde ýeňil görkezýär. Un iň azyndan yarım kilogram ýa-da ondan hem köpräk agrymda kemeldilip berilýär. Diýip bir ýerli ýaşaýjy. Ýagdaýy düşündirmek üçin dukany dolanyp baran bir näçe ýaşaýjy öz şikaýetleriniň dinlenilmänligini aýdýarlar. Satyjy ogurluk eden utanmaz, üstüne gelen utanır edip un ýetinine qaýyl bol. Köpler ýeňillikli bahadan un alyp bilenok. Sen bolsa yarım kilogramyň gurrunyny edýärsiň. Zerur bolmasa unuňy goýda, puluňy alyp gidiber diýip yüzüňe alyp göýberýär. Diýip ikinji gedek dukana baran ýerli ýaşaýjy. Döwlet dukanlary bu ýagdaýy boýunça düşündiriş bermeýär. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary geçen hepdede şäheriň döwlet dukanlaryna çörek gytçylygy, gijanyň garankysyna döwlet dukanlarynyň öňüne çörek nobutyna garaşýan adamlar barada habar berdiler. Ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň fonuny ençeme hojuluklar ýeňillikli azyk paýlaryna mätäç galýar. Aşgabatyň döwlet dukanlaryna un paýlary kemeldilip berilýän ýaşaýjylar ýeňillikli azyk paýlary bilen bagly problemler boýunça özlerini çykylgasy duýýanyklaryny aýdýarlar. Alyjylar özleriniň arşikaýetlerini hiç kime ýetirip bilmeýändiklerine göz ýetiren soň adalet gözlemegin ýerliksizdigini aýdýarlar we hırçyny diýişläp öýlerine gaýtmaly bolýarlar. Diýip paýtagtly ýaşaýjy. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçylary Daşowuz welaýatynyň azyk önümleriniň bahalarynyň arzanlygyny habar berýärler. Daşowuzda azyk önümleriniň şol sanyna un ýa-we gök bakçy önümleriniň bahalary Gunwatar welaýatynyň deňeşdirilenine 3 esse töwereg arzan. Birinji sort unyň 50 kilogramy 120 manat,
ýokary hilli un 150 manat, 1 kilogram tügü 8 manat, 1 kilogram käşir 50 teňe, 1 litr günewakar ýagy 16 manat. Men Türkmenistanly beýle ardan wakalary görmedim. Diýip Azatlyk radiosynyň Daşowdy bulaýatyna sapar eden habarçysy maglumat berýär. Şeýle bu sebäpde sygyr etiniň bahasy 40 manada, goýun etiniň bahasy 30 manada çenli aşaklapdyr. Habarçymyz Demirgazyk sebäpde öz hojalygyny towuk, hindi towugy, ördek we gaziýaly öý guşlaryny saklaýan köp hojalygy duş gelenligini habar berýär. Yerli tinçler sebäpde erkin sewdada bahalar boýunça emele gelen maýlyganlygyň birnäçe aý mundan ozal azyk paýlarynyň üstüne turan dawa jenjeleriň hemde protestleriň ýa-da gabat gelmegine ünt çekýärler. Daşary ýurtlardan Türkmenistana dolanyp Aşgabat şäheriniň halkara howa mendirinden sebäpleri syýahat edýän ýolagçylar uçur biletleriniň döwlet bahalarynyň üstüne para sorulýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy aeroportdaky çeşmelerine salgylanyp paýtagtdan sebäpleri dolanýan raýatlaryň bilet kynçylyklary barada habar berýär. Aşgabat şäherine baryp düşenden soňra aeroportdaky kassalarda welaýatlary uçur biletleri tapdyrmaýar. Diýip daşary ýurtdan Türkmenistana dolanan bir ýolagçy gurrun berýär. Ýöne döwlet bahasynyň üstüne goşmaça para berseň, bilet tapmagyň mümkinligini aýdyp sözüniň üstüne ýetirýär. Ýaňy ýakyn Aşgabatdan Daşowut şäherine uçan beýleki bir ýolagçy aeroportda uçur peteginiň 120 manat bolan döwlet bahasynyň üstüne goşmaça para bermäge razy bolanyny gurrun berýär. Ýolagçylara görä bilet kassasyna müşterilerden göni para sorulmaýar. Ýöne kassanyň gapdalyny goşmaça para bilen bilet satyn alyp bermek wada berýän adamlar peýda bolýar. Ýolagçylar kassalara sözü geçen bu araçlaryň raýat eşigine polisiýa işgärleri bolanyklaryny aýdýarlar. Polisiýa işgäri 500 manat pulum alyp plançy belgili kassanyň öňüne baraý dedi. Men onuň aýdan kassasynyň öňüne baryp nowata garaşdym. Nowatum ýetdi welin kassiri jaňelli. Ol meniň pasportumy alyp nowatdaky uçur gatnawyny bilet satdy. Kassa 120 manat töledim. Uçara minip Daşowda gaýtdym. Diýip ýolagçy aýdýar. Habarçymyň beýleki bir söhbetdeşi Lewap vilayatynyň bolan bir ýaşaýjy Türkmenawatdan Aşgabatda uçmagyň kynçylyklary barada gurrun berýär. Türkmenistanyň aeroportlaryna uçur gatnawlaryna bileti bolup uçurlary münmedik ýa-da münüp ýetişmedik raýatlaryň orunlary uçuşa istek bildirýän biletsiz ýolagçylara satylýar. Bu tejribe ila tarapyndan Dasatka çykmak adlandyrylýar. Türkmenawatda ýolagçy şäheriniň halkara howa mendirine uçuşdan 2 sagat öň Dasatka biletleriniň tapdyrýanyny aýdýar. Dasatka biletleriniň bahasy 600 manat. Ýörüýte polisiýa işgäri satyn alyp berýär. Diýip ýolagçy aýdýar. Ýolagçylar adat şertlerde gysgaly bolmadyk halatlarda Türkmenawatdan Aşgabada onuň öňünden biletleri satyn almagyň mümkinligini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistan aviakompaniýasynyň içerki gatnaklaryna uçur biletleriniň döwlet bahasynyň üstüne para sorulmagy barada ýygyderli habar berip gelýärler. Türkmen Howa ýolları agentligi mundan ozal birnäçe gezek para aýyplamlary boýunça gün tertibine getirildi. Türkmenistanyň döwlet ýetirigine köpçüliklerini habar berişleri işleri we hökümetçi neşirler uçur biletleri bilen bagly korrupsiýa hadiselary Düňe döwlet telewizionysyna prokuratura barlaklarynyň netijeleri hökümet maslahatlaryna aýan edilenine habar berýärler. Azatlyk radiosy içerki gatnaşmalar boýunça öňe sürilýän korrupsiýa aýyplamlary boýunça Türkmenistan aviakompaniýasynyň tesbir alyp bilmedi.